Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eýdi gurbanyňyz mübarek bolsun. Çaljak gurbanlyklaryňyz gülüp oýnap, iň inşallah giň gelen ýyla saglyk, salamatlyk bilen Hudaý tebareke we taala ýetirsin. Diýen kaýada aýdy Allah tebareke we taala baxty geldi bir adam öz ruhuny bedahlaklardan arsalasa, ondan soň Allahyny da ýatlap ýygynden namaz okysa, aýdy fitr okysa, aýdy gurban okysa. Hadi musulman dogullar kän wagtyňyz aljak däl. Gurbanlyk aýdy bir köhen tarihten galan Hazreti İbrahim peygamberden ve şeriat-ı İslam'da da şu köýne tarihi täýid edilen gurbanlygyň bernamaları ve ahkamları, hacın ve menasikin ve haçtaki meşahid ibadet edilýän ýerler bilen peýbend ýen bir ibadet. Gurbanlyk çalmak tarihine barsaň beşeriň, insanyň öz perwerdigaryna kamil teslim bolup näme diýsen bolýa diýilip eden tarihini ýadymyza salýar. Hatta Hazreti İbrahim öz jiger guşesi Hazreti İsmail'i damak çalmak haddini kast edýär. Şonda da bolýa diýär. Özüm bizi şoňa mugaýise etsek, bir näme birje mescide gitdiýse, birje namaz okudysa, bir malyňdan bir wajibat berdiýse, biraz qyn bolýar. Emma ogluny öldürmäne razy bolýar. Ogluny öldürtmeýär Hudaý taala, ýöne sinawa salýar. Ferzendiň hem Hudaýa we atasyna kemal-i teslimini däde näme diýsen bolýar, Hudaýym näme diýse bolýar, ya emmeti fa'al ma tu'mar. Ay buyurulan zadyny edip däde hakim we aslahi diýen Hudaýdyr diýip şonu ýadymyza berýär, şonu tekrar edýär her ýylda. Näme diýip tekrar edýär? Bir Hudaýa itaatymyzy täzelemeden şerýin şu tarihi ýatlap Hudaýa we atayjamyza bolýa diýdirmeden şerýin. Eýdi gurban diýeni pagat libasyny täzelemeden. Libas diýeni bir parça da, onu her kafir bedenine giyse, ya bir heyvanı da giydirsen täze libasy, o daşy täze bolýar. Maşyny da bir täzece wagty, täzece daşyny täzeleme däl. Belki içini täzeleme. El-zahir unwanil batin. Yani daşyň içiň unwany bolmaly. Daşyň jeddidu ahlakakum kema jeddettum aswabakum. Nagat hazine diýen libasa bir zenana, bir erkek, nagat talaş edýär, dukan aýlanýar, nagat maňlaýynyň deri bilen kazanan puluny berýär libasa, ahlaga da ona näşeha beraber hazine etmeli. Ahlagymyzy arsalamaly, tövbe etmeli, sile-i rahm etmeli. Şu wagtyň kineleri aýyrmaklygyň bir forsaty. Gurbanlyk diýeni kineleri aýyrmaklygyň bir forsaty. Kine seni narahat eder. Kineli adam bolsaň narahat bolarsyň, asabi bolarsyň, sekte edersiň. Her ýere baraňda hoş bolmarsyň. Sen näme tefrihe gidýän? Näme gezmäge gidýän? Hoş bolmagy gidýän da. Ama öýüň etraflary tamam kineli adamyň bolsa, tefrihin näme peýdasy? Öýüň etrafyny doldurup durun kineli adamdan. Gurbanlyk bir fursat, gitdi kineleri aýyr. Hiç adyn kemelme. Gapasyna gidip näkat gowda olan döwrelerde ol oğulları da aýlanlardy, öýüge aýlanlardy. O näkat gurban aýy dogandan soň giýjeli oýnardy. O zenanylar aýry, erkekler aýry.
Nägat mehabbet bardy hani o tarihler. Biz maşini zindeginin içinde özümüzü nemşettik, zayi ettik. Özümüzü harap ettik. Asayişin zatları var, böyle aramışın zatlarını ayırdık. O asayişi ki onun için aramışı feda etmeli olsa, o ne asayiş o? Ne derdi deger? Meni şanın köşkünde nihayet imkanat bilen oturdularının ne feydası? İçim özümü varsa. İçimde o mekissin meni koyuna bir kumen içinde koysun hıyalım rahat bolsun. Kurbanlık diyeni fakat şirini alıp bağlardan şoklat alıp şirini almak değil. Süyücü insan olmak. Tıybul kelam, şirin guftarlı olmak. Birbirine zehir olma, acı olma, talh olma, yamanına hoş olma. Şirin guftarlı olmak, şirin ahlaklı olmak, birbirine bilen ulfetli olmak. La hayra fi men la ya'lifu ve la yu'laf. Ulfeti olmadığın hayrı olmaz. Ulfetli insan olmalı. Arada açlık bilen sineye, kurbanlık dokluk bilen sineye. Eyyam aklin ve şirbin ve bi'al. İymeli içmeli gün diye. Bundan ne açayınca da aç gedin diye. O da sen teslim olmalı. Açlığına da teslim, dokluğuna da teslim. Garip kaferleri iyi demeli. Birce sen öyünlü kurbanlık çalanın peydası yok. O komşun çağızıklar boyunlu vurup dursa, təsinin başkayı bilmese, etip olmasa, o zalına biz ne hemşetmeli? Hudaya şükür bil yanak yıl, bolçılık yıl. Huday beriptir. Her bir bay öz mahallesini bir ida olmalı. Kimin kurbanlık çalısı var, kimki yok. Olmasa da hiç oňarmasaňyz, özüňiz 5 kurbanlyk çalýaňyz, 6 kurbanlyk çalýaňyz, bir kurbanlygyňyzy gidin garybyň gapysynda çalyň, beriň aýdyň etini. Ene öz adyňyza çalsaňyz çalyň, ýöne garyby beriň aýdyň. Näme işgaly bar? Bir 5 tane mal alanynda, o bir näçe adamy sowýa. 35 nefer adamy sowýa, 35 neferden kän biziň kurbanlyk çal bilmeýänimiz barmy? Özün kebabı çalırdı edip iyip, keyif edip çağacıklan enva aksam zatları iyip, o sen o yüzde o fakir boyununu vurup, o öyününü bir imana doğru aslan bolmaz bu. Bundan hoşluk bolmaz. Biz ne etmeli? Cavan oğullarla özünüz bir heyet teşkil vermeli. Siz şunu tefekküd etmeli, bar yok etmeli. Haysi mahallede kim ne dar, kimin zadı yok. Şunu nemş etmeli, şu cemiyette berresip olmalı, o zaman oturmalı, kim muhtaç, ama 20 nefer muhtaç, 10 nefer muhtaç, muhtacım, munsifane, çinden ihtiyacı olan olmalı, bari de olsa yok demeli. O zaman şöyle istek inşallah, bir Huday Tebareke ve Teala dini dünyanıza abad etsin, saadetli yaşayış versin, aydınıza da mübarek olsun, aydiyen yıllar boyunda ayetleriniz mübarek olsun. Sağ yaşaň, salamet yaşaň. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir musulman doğan soraktır, koyunun yaşı, geçinin, sığırın yaşı kurbanlık etmeden çürüyün ne miqdar bolmaly? Men bir damdar, şu wagt iň çalyp koyun, inhap şu tarihten mutaýa inhap kurbanlyk boljagy. Meselem şuň Behmen aýyň 1-nji güni şunda dünya gelelle gelecek kurbanlığa yarar mı? Edi musulman doğun koyundan eğer kurbanlığa çık bolsan asıl 1 yaş bolmaly. Yani 6 ayda bolsa 1 yaş bilen koyununda belletmese, yani ayaklı bolsa, dağlık bolsa, ne 6 ay diye kitaplarda 7 ay, 8 ay diyenler var, yani hatta galını tutsan 6 ayım doğru deysen, 1 yaş bilen farkı bolmasa, yine şonda kurbanlık bolar, geçi hukman 1 yaş bolmaly, sığırdan etçek bolsan 2 yaşını doldurup 3'e giden bolmaly. Şu vaxtini 2 yazeh bolsa, Siyum tirde 2000 çarsadın. Siyum tirinde
Qurbanlyk gelýär. Indi şu wagtla bolan tagryban bolýa diýsen boljak. Indi 7 ay mezende bolýar. Yani bundan 2 ay var. Ondan da Herbertin orta 5 Hurdat tir 4 ay. Indi boljak şonda qurbanlyk çalsan boljak.